Salam hormatly tomoşaçylar. Atawatan TV YouTube kanalyna ýöretek siz üçin taýýarlanýan saýlanan habarlar gepleşigimiziň ýeni barsany siziň bilen. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 21-nji oktýabr sanyna Özbegistanyň prezidentiniň Türkmenistana sapary. Rus harytlary Türkmenistanyň üssü bilen dünýä ýurtlaryna çykarlar. Bedenter we sport baradaky döwlet komiteti döredildi. 44 günlük Premier Minister Liz Truss wezipesini tawşardy ýaly habarlar ýetirýär. Özbegistanyň prezidentiniň Türkmenistana sapary. Şu gün Aşgabatda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şafkat Mirziýoýewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Ödara anlaşmak ve işçin ýagdaýda geçen gepleşikleriň dowamyny Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň baş tutanlary iki taraplyň hyzmatdaşlygyň dürli meselelerini aral maslahatlaşdylar. Häzirki döwrüň ýagdaýlaryny bar bolan kuwaty hemde uzak möhletligiň geljegi nazar almak bilen onun ileri tutulýan uğurlaryny anyklaşdyrdylar. Şeýlede taraplar Sewitli halkara gün tertibiniň özara gyzyklanma bildirilýän möhüm meseleleri boýunça pikir alşdylar. Ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň netijesi boýunça birneçe möhüm ulalaşyklary gol çekildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Özbegistanyň prezidenti Şafkat Mirziýoýew Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasynda strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak barada jarnama gol çekdiler. Şeýle hem iki ýurdun hökümet wekiliýetleriniň arasynda iki ýurdun arasyndaky döwletara gatnaşyklaryny puwtalandyrmaga gönükdirilen möhüm alalaşyklar gazanyldy. Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasynda syýasy gepleşikleri, parlamentara Söwda we ykdysady hyzmatdaşlygy, medeni we insanperwer alış-çalyşlary işleňleşdirmek üçin 2022-2024-nji ýyllar üçin hereketleriň meýilnamasyna, iki taraplyň daşary ykdysady gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmek barada alalaşygy, Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň çägindäki söwda öýleriniň işini kadalaşdyrmak baradaky alalaşygy, ilmi we teknik hyzmatdaşlyk barada alalaşygy, oba hojulugynaky hyzmatdaşlygy hassa giňeltmek üçin hereketleriň meýilnamasyna, dermanlary we lukmançylyk enjamlaryny hasaba almak baradaky alalaşygy gol çekildi. Şeýle hem iki ýurdun arasynda elektrik energetika ulgamyny hyzmatdaşlyk etmek, gümrük işi, veterinarçylyk we maldarçylyk, kinematografiýasy we beýleki uğurlar boýunça möhüm alalaşyklar gazanyldy. Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şafkat Mirziýoýew Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Duşuň ahyrynda Gurbanuly Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şafkat Mirziýoýew türkmen alawaýyny sowgat etdi. Bedenteri we sport baradaky döwlet komiteti döredildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň käbir meselelerini hemde birneçe resminamalaryň taslamalaryny garaldy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Aman Nepesow Mawtumula adynaky ýaşlar oramasynyň 7-nji gurultaýyna kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmek uğruna görülýän toplumlaryň çäreleri barada hasabat berdi. Ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyň rejelenen görnüşiniň 10-njy maddasyna laýyklykda Bilim Ministrligi ýaşlar barada döwlet siýasatynyň çygyryny, döwlet düzgünleşdirmesini we gözegçiligini amala aşyrýan ygtyýarly idara bolup durýar. Şonuň bilen baglanykda hormatly prezidentimiň garamagyna Bedenteri we sport barada döwlet komitetini döretmek hakynda permanyň hemde bu komitetiň meseleleri hakynda Bilim Ministrliginiň meseleleri hakynda kararlaryň taslamalary hödürlendi. Türkmenistanyň prezidenti Bedenteri we sport baradaky döwlet komitetini döretmegiň maksada laýyk boljakdygyny belläp, hödürlenen resminamalary gol çekdi we olary sanly ulgam arkaly vize premieri iýerip birneçe anyk tawşyryklar berdi. Bu resminama laýyklykda Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň işini besedip, onuň binýadyny Türkmenistanyň Bedenteri we sport baradaky döwlet komitetini döredildi. Rus harytlary Türkmenistanyň üssü bilen dünýä ýurtlaryny çykarlar. Russiya Federasiýasynyň Russiýanyň demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň baş direktory Oleg Belozorov Türkmenistana saparda boldy. Ol saparynyň çäklerini
Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunwatary, Daşary işler ministri Raşid Meredow we Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Mehmethan Şakyýew bilen duşuklar geçirdi. Bu arada Rus Demir ýollary idarasynyň Metbuat gullugy habar berýär. Duşuklaryň başynda Russiýanyň, Gazagystanyň, Türkmenistanyň we Iranyň çäklerinden geçýän Demirgazyk Günorta Halkara Ulug Geçirliginiň günnogary şahatyny ösdürmegiň uğurlary maslahatlaşyldy. Berilen maglumatlara görä, Russiýanyň logistika kompaniýalary bilen Türkmenistanyň demir ýol agentliginiň arasynda ýakyn wagtda ýygyderli konteyner hyzmatlaryny ýola goýmak gözüňde tutulýar. Şeýle hem Russiýanyň Kokos, Metallurgiya we beýleki harytlaryny Türkmenistanyň üstü bilen Iran, Birleşen Arap Emirlikleri, Türkiye we beýleki bir neçe ýurtlary iýermek guramak barada pikir alşyldy. Taraplar Demirgazyk Günorta Halkara Ulug Geçirgisi arkaly ýük daşamalaryň meçhuryny artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň bilelikdäki infrastruktura taslamalaryny durmuşa geçirmek mümkinçiliklerini garadylar. Bu babatda Türkmenistanyň demir ýol ulgamyny sanalaşdyrmak we işgärleriň hüner derejesini kämilleşdirmek ýaly taslamalar gözüňde tutulup bilinär. Deslapky maglumatlara görä 2025-nji ýylda Russiýadan günnogor uğru boýunça Demirgazyk Günorta Halkara Ulug Geçirgisi arkaly eksport uğurlary ýük daşamalaryň meçhuryny ýylla 5 million tonna ýetirmek gözüňde tutulýar. Bu uğurda ilkinji Sina gotlusynyň gatnawy amala aşyrly. Olam Russiýanyň mineral dökünden ibaret ýük konteynerleri Iranyň Bandar Abbas portu bilen Hindistana iýerildi. 44 günlük Premier Minister Liz Truss wezipesini tapşyrdy. Büyük Britaniýanyň täze saýlanan Premier Ministri Liz Truss wezipesini tapşyrjakdygyny ma'lum etdi. Ol 45 gün mundan odal ýurduň Premier Ministri wezipesine saýlanypdy. Liz Truss özüniň täze orun tutar taýlanýança wezipesini dowam etdirer. Şeýle hem Truss Paşa Kral 3-nji wezipesini meýletin tapşyrýany üçin ötünç soraýanlygyny belledi. Büyük Britaniýanyň täze saýlanan Premier Ministri Liz Truss garaşylan netijeni berip bilmedi. Onun Büyük Britaniýanyň ykdysady kynçylyklary bilen baş edip bilmänligi bellenildi. Men Premier Ministriň idarasyna durnukly däl döwürde geldim. Maňa ýurduň energetika pudogynaky ýagdaýlary üýtgetmek, salgytlary azaltmak hemde ykdysady ösüşi gazanmak mandaty ynanyrly. Ýönemen bu wezipeleri ýerine ýetirip bilmejekdigime göz ýetirdim diýip siýasatçy belläp geçdi. Ma'lum bolşýaly bir günlükde ýurduň içeri işler ministri Suella Braverman hemde Maliýa ministri Kwasi Kwarteng wezipesini meýletin tapşyrypdy. Büyük Britaniýanyň odalky Premier Minister Boris Johnsonyň ornuna saýlanan Liz Truss bu ýokary derejeli wezipe üçin Rishi Sunak bilen bäsleşipdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Halk Maslahatynyň başlygy resmi sapar bilen Gazagystana çagyryldy. Täze ýolbaşçylar wezipe belenni. Türkmeniň Altyn Asr adly bäsleşiginiň nowatdaky tapgyry eglan edildi. Halkara ýük daşamalar üçin төлöwler we ýygymlar kesgitlendi. 21-nji oktyabr ýyllar näme diýär? Günlük teleýnama ýaly habarlary okap bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylar, bugünkü saýlanan habarlar gepleşigimizde size ýetirmeklen habarlarymyz şulardan ibarat. Habarymyzyň indiki sanlaryna diýdarlaşýança hoş sag bolun.